Köküşler näme? Eze kim geldi? Han. Eze, Ho. näme bolýar? Vay baltım yattı, işim ayttı. Kovc edip gelpesene. Eze, Salam. Ağzını bir yumup otur. Eze näme bolýar? İnhe iş bitirip dirjigin. O näýdi? Kim bu? Bilemzok. Al kaçıptır. Boljaňyz wallahi. Gutordyňyzdaý haly. Bolunny muny narda gutorup bolanok Eze. Bizem hayran şoňa. Kim bilen maslahatlaşyp edipdir bu işi? Näme maslahatlaşyp edilýän bu iş? Diýen zadyňda näýle? Aljıraydım da. An ýerde şo? Bilemak. Gelýän niwe gitti bir yerlerik. Saban alsana. Ece, qızılımı göğümü. Tapaudy näme? Al berik. Maňa da goý. Bah, iyiyem geldim ay. O intek kalmış. Berkel. Yeni bir gözlep görsün vay. Girsene Berkel bak. Han. Dur oğlum gürleşeli, koşuş. Sen men ulug'uma bir zat ayt. Näme üçin? Ağam, duran yerimde aytmam bolanokmy? Yok, yok. Belki dinanlyň esmeden zady bardyr. Gelýäşdik. Kan gaýtaratmada şutak gelsene sen. Ağam düşünýär sen. Esmedim, täzeden ayt. Hiç de aytıp yetişmedimi? Aydanyň gerekme etdiňe etsen. Haywan. Bar aýransana şu ýeri gaýrat edip. Ferge gelen ýalyp daşna tegeleş oturmagy. Bara şol, aýr. Ýeşoza. Ýörgüý. Tonman nädip geldiň ay? Mahsara bollu oğlum. İyile ona mahsar etti biz inin. Bir çaresini tapalamıyor çekmedim. Men näwreýnije? Näme beýdal kaç görtürmay. Sen men öldürsün. Ahire senin soğuma yeterdim. Sana sözümüz yok Naydara. Söz yok sana. Oy. Yine tadına ne diyeceğin ne oyun? Bolýa koşuşan ece. Adam, näme şunu dogrup boldum? Aradaklar da şol. Ýankyşyk gideňizmi? Hava. Näme habaryňyz ýokmy? Aýtdyňyzmy habarym bolar ýani? Ejem okulyp almatda. İlere şoňa ýetip bilen ok ece. Bolanda näme okuly? Hediletde aýlananly işletde ýatda hediletde. Kilýän ýeday. Siz Gaban mı diyen zadı bilen yok mu siz? Ha? Pul bul foğul ya sizi. Bize yetirip bilmeyen işledik dağlat. İnni himmedat bara ne için beydip diyorsunuz? Ha, heleğinizi işletip ne edecek? Ödünüz işlen, ödünüz. Aýyn edipdir de orýam etjegini, alyp bermeden. Ondan alyp beren bolsaň o gordy. İsti edik geçtin. Gönüydün uğradarım. Beýdip bolmaz ece, gyýdyňa mabraýyna gowdy. Näme ondan soň ýaşaş ýokmy? Durmuş gerek däme oňa. Gyýda gowunyň ýetýärmi? Gatgowy, näçe wagt bäri? Bolýa. Gowmya ýok, şonu soraýan senden. Gowy, Bolly. Durmuş ýoluny soň diňler. Näme soramyň? Kakasy, agasy, ejedi. agasy ba. Niýeden tapdyň muny? Çaganlyda Şondan alyp gaýtdyňmy ýony? feýgide ağam.
Su jormay bağa. Adam bolun tuğurupdan tapardınlar deyip. Nine, han. Tövalla giderler. İlin gıyıp nögünü taplak bolacak. Bolupdur barın gidiverin. Mene mertir. Giderin ne? Düşöňümü. Yiyin sen kunluk geldi. Gogjow kolasana. Gopardın ha onu. İlin atı şiriyal edip. Beýerdine bolur gideden bolacak. Salamu aleykum. Wa aleyküm salam. Kim gerek? Dostum bir kağız guraşaydı. Çıkayım. Bah, ne hilem bolsa, giyzem bolsa da, gelişikte dägem bolsa. Tövülle geldim lay Ey, dost. sen mi şol deyus masgara ýaşyňa seret edip beren zadyňa seret. Dur. Sopatyňa seret, sen ýanynda gyýdyň ýala ol. Köşüş bir min. Uygur men näl jigiyim. Yakan uygur. Nirde jigiň bir mysygyň çykaraýyn da şoň. Hawa onnoň näme? Hana ulagda tüýrol. Köşüş birazjyk. Näme sen edip bermeli hana tüýr. Şol günäkär bilýän. Ýöne soň näme? Soňuny görüberers. Soň görünüp dura. Ýöne hiç kil gowuluk ýok. Sen kellen gydygyny agdyňa gelen tamyrdap durma beýdip. Estağfurullah di. Tentek jigiň akydip biten bolsa näme etjek? Beterine takladan ho. Entem şu tentek maskaladyny arnamy syp ılgap ýören dogonlary ba, ýakynlary ba. Tövülle gidelýäni ba. Götüň aşaşy gitsinip howk goýuram bolsa näme etjek? Ýyly maskara bolardyň da. Şu gepden soň jigiň näp durmuşa çykajak? Şol atlary pikirlen ho. Düşünýän gaharlysyň. Eden hereketine bir bagyşlap, bir wada bagyşlap bolajak zat däl. Ýöne näme etjek edipdirdi? Ýalňyşmaýan adam ýok. Bizde de çağa ba. Olur etine näme etjek? İslam etmeýär. Gurrunçda ýa ýapal dost. Howja pikirlen. Jigim nirde? Ulagda. Gyýdy düşürüňde ugradyň öýüňiz zäkileri. Maskara etdiňiz. Öyle mi başga ururum? Tagir kadın. Biz toy udağa çekmez. Bolýa, ýaka ýapsan üçin bagyşlarsың da. Ziyanı yok. Men onunla beter ederdim. Garaş bir münt. Täze çykdy. Koşuş dur ýaşy. Agyz şu bolsa insi näýeli käre? Lalaşdalar çaltyrak uğratyn ejem dagyny. Orjok bolup baraýnam diýmediň la? Gyýdy goýsan gow däl. Heli oly. Sür. Oğlum takkan. Ana Merdan canan ha Merdan. Gece hani? Merdan canan ha. Vay! Şurada gece yürü! Yer. Merdan. Ene. Oğlum Ene. Sen ne işin berdi? Ene. sen ne işleyen verdi. Men sen gecen yoğulanın son. Yine şiirlem bilen seni adam ettim. Sen nerelerde ne mi işlemiyorsun oğlum? Ene başla beni. Sen uyuma. Gülyan'ı maşkalanma. Merdan. Başla beni. Merdan. Hava ne? Düş oğlum önüme. Bana şunu araştır ene. Hadi. Var mı? Gör çalt. Parvanalım. Geçini de bulsan. Kalkın bir.
Canım oğul. Ayt balam, ayt. Enemcan, başla beni. Ben bir bollusu zatastım. Şoňy maskalandanam. Yakyn hafapladım. Yani maskalan ýaly yakynlar ýok eken enemcan. Doğru etken oğlum. Başla beni enemcan. Ýasly edip durun enemcan. Sen bana değil mi? Kakamcan. Başla beni. Başla beni. Men öz ýalňyşymy bilýän. Yani men näse ýalňyşlyk etmem. Bana şonda da hormatyny ýitirmänsiň. O jogy terk edip gitmänsiň. O jogy saklaryňa sag bol. Edepli geldim. Akıllı geldim. Sen katı bir akıllı gelinsin. Bolgusuz zenahanlara ağırlanıp hiç açan gülelek gali yan yollarsanız taşlaman bağlalarım. Sebebi budurmuş. Akaba yap derler tutuvalayıp idinlen sona yeter yani. Yok. Buna durmuş diyerler. Ilmi dama birek ötüyüp hormat koyup birbirinden kadrını bilip yaşan bağlalarım. Din başımın belin teci Hakancan Dinim bilinim rümtici Hakancan Yollarıma çaygın yaptı Hakancan